Adam ýaly aýtdyň, Aşgabatdan gaýdarlyk bar-a. Indi näme oba haýsy ýüz bilen barmaly? A iş tapmady, özüň gördüň. Kadyr akga. Mara jaňym çekişim häzir ýarak. Bu sputnik telefonundan jaň et. Ýa-da men gyzylyndan aýla sypjyk tapmasak bolanok. A sypjyk Aşgabatdan. O bu aňry ýol syp sypdyk gaýtdyr Aşgabat. Götü götü vurdum. Indi bara. Peşewatdan geçer Kadyr akga. Nämäň peşewady? Goýsana Ahmedo iki gün Aşgabada gidip we Eý agamjan bilýäň-ä indi men isleýän. Indi siz men diňle. Indi häzir sypjyk tapýas-a. Hawa. Bizi sypdyrmanka ony sypdyryp bara. Iş gözledi ol Aşgabatda. Ýaman gowy abraý aldy ol. A Peşewatdan geçaýly. Ha, ilki bara. Ýol geçeli ha. Sypjyk ara bir ýerde oturyp, şu ýolbarsyň gujagyna geçin tek. Aýra men aşağı telefon alja. Öý. Oňa jaň etmek mesele däl, ol şu çemodan açmak maňa otdelny bir neme däl. Aýdym boldy, Kadyr akga. Näçe? 21. 003. Ýa 0 21 0 21. Ha Ýazmyrat. Gelsene. Ýolbarsyň ýanyna. Ýolbarsyň ýanyna gelin tek krugyň ýanyndaky. Eba özi ba götü baş iki sany ýolbarsa gel-aý. Daway. Gelsin häzir. Bagrymy jasana Kadyr akga. Ha. Ö, indi sypjyk häzir gelse hökman ýaňky işlere aýtmaly. Sen ýöne ýag guýanyň, emma onam aýtjak bol. Ony aýtma, akgajym. Şony Iş aýtma. tapalaý bir zat et. Ýör. Ana gelýär-laý. Gel-eý! Ha geldiler. Bular he. Ha gapysyny açyp bilen o. Öyle etýäňiz bärde. Ýöreseň owal aýjak ýaly maşyn münmän. Öyle et barsyň. Göz görüm bolup. Ha diňle. Göz görüm bolýaň häzir. Salam şara gel daýa salam et. Gumjara. Gumjara. Ýüzüň näme? Aý kirli. Aňardan hem dakaba kowulyp gaýtdyk ha indi. Moýkadan hem kowuldyk. Çihol dükkandan hem kowuldyk. Ýag çalyşmakda da kowuldyk. Bu da güne Bärem kowýar sen häzir. Ýa iş tapdylar. Ha kowsa gitjek aňaryk ýöne aňaryk gürleşipler. Näli iş gerek maňa? Näme iş bolsa da bolýar. Bu boýsa da Kwartira pul ýapsa bolýar jora. Iwiçka zat bolýar da, iwiçka. Boldy we tapar häzir. Bol jora bolan, o bolmasa. Bolýar tapýar häzir seret. Çogulda bar hal magazin bar döwlüp haly. Hawa. Läle daýzaň hal şoňa jaň edeýin iş ýok gelse normalny. Jaň etme biz göni üstüne baraýly. Sen de bar ber men aýda aýdyp goýaryn bolmy? Şuna sypçyk ugratdy Ýazmyrat ugratdy diý. Bolýar da üstüne. Ýol kireý alaýyn. Meňem jübimde bar şagal uwlaýar ho. Biderek jaň edip ony bimaza etme. Abi enem dagy jaň edeýin. Biz häzir dolanýana münýäs ýöreýäs. Puluňyz bardyr a indi bir. Pul häzir taparys. Geçen gezek geldi bu şoför aldap zat neme da. Ýa ýa taparys. Sen bara sen baka näme alady deýin. Ýarakajym. Ýören ýören. Boldy. Lama ýene sypjaň sypja sypdyrýaň diýseňem gahar etýäň. Gelende maşynly geldiň a. Arenda sürüp görün ony men o. Aý arenda bir daha ýelle. Ha. Iýip içmesine, iýip içerse ol bolar sen haly, haly diýen gyssasyna. Men şoňa sapşeni ýazdym, aý, jogap gelsin häzir, aýtýa. Biz dolanýan öýlän üçde gitmeli. Bir diýdim, mara tanşym bar diýdim. Ondan soň bolýar adam şuňa. Iki sany ýykyp diýdim tanşym bar. Ha, onda näme edildi? Sen sen maňa. Bolýar, näme edildi? Onda dakan saçyp köçeden gutarýança gideli, yzymyza gelýänçä üç bolýar, ýöräp. Ýa, sen sen. Şu tortdan bir zat iýäýli. Azadakka magazin bul. Iň arzan, iň süýji tortlar şu ýerde bar. Gel-ä iýeli. Iýeli. Biraz ýassyk pulum barmy? Dolanýan pul bar. Men ýaşma bergim bar, şoň ýerine ýazdyrlar. Eý, jajy, soň maňa Neler sen diýe ýazdyrýan. Sen elim hoklaý sen. Ýa, ýörüň-aý. Azadakka gowmy? Durduryp barýaňyz-la. Tort al ýöräli. Adama bir kusok kessene ýelle. Aý, iki daýa. İki kusok. Hawa. Açmy şony ýa? Sen iki et gördüm. İki kusok ýazasam men özüm taza taza ýazdym bana. Gördüm Kadir akga. Hawa. Diňle. Iýä iýeris. Indi nirä gitdiler? Nememi? Öýe barman hawa ýüz ýok. Aha. Gideli. Size gidaýly. Ýok bize gidaýly onda. Ýörün. Ýör. Signalizasiýa goýsam, tegerini çalyşsam, aýlanybermeli bolýar soň. Ay gowum Kadir akga. Hawa, gowum ýagdaýlar. Hawa, näme işläp ýörsüň a? Ay gowum Kadir akga. Hawa, gowum ýagdaý. Aý näme urýaň Kadir akga? Ha oýnatman saňa bärde oý. Aý näme etjek bolýaň ha? Pult takjak bolýan, lampa takjak bolýan, lampaçy boljak bolýan. Ha lampa etýän seni garaşaly. Aý men edip bilýän Kadir akga. Sen eden zadyň bolmaý. Başym çykýar. Iý maňa gerek zatlar. Aý edip bilýän Kadir akgajy maçkar dämi maçkar. Hem sen näme dakyp bilýäň ony? Oho akgajy ma daş etýär. Onda dakal ha bile. Akgajy ma. Öö, atagdy ba, atagdy ba. Atagdyň oky biladyň Kadir akga men. Köplen, gördün ya. Ha. Ha, dur, el galdy. Näş, ya. Muny ey. Durun di. Elleme. Tutan ýarany çaldy akgajym şu. Yapardan bir zat, durun di. Owa. Geç onda içine alyp gitme. Ay Ahmet dursana Ahmet. Hu, bärden alyp git, ha, bärden alyp. Akgam kurdam o, çataýyn muny. Hawa, çat bilýän dama. Garaşa, nasıl saz diýýärsiň häzir? Ay, içinden çekmeli dama ony. Şu daşyndan çekseň gowy bolýar, udobny bolýar Kadir akga daşyndan häzir. Bir zat bolsa da açmak, açmak kyn da içinden bolsa. Daşyndan çekseň gowy bolýar. Göwnüme ýaman çygrydip gitýär jan jigime. Ha, bu bolýan häzir. Ay boldy indi Kadir akga. Toşna. Oho. Şeýdip durmaly indi. Ýok, gerek geç häzir. Açma, açýan asa Kadir akga. Dur rahat ya şu tak bir goýalam muny. Boldy. Hacım açýan bas. Açýan aýdyn dur. Ey basa bir zada basa, öçür. Öçür. Boldy. Ay näme etdiň ha? Kadir akga şoň bir prowodasyny neme etdir ha. Ýok, o indi birinji Bagaj, düşünýär etdi. bagaj açýan näli? Işýär ol. Aa, dört gapy açylyp dur, nirden işleýär? Men diňe bagaj açma. Ay Ahmet. Ara aýry gaýrat et jigim. Kenwuda gidenim ogmy? Kadir akga. Näme boldy? Näme boldy diýen etjeň etdiň. Ha janym jigim o maşynyň gapysyny açyp ber diýdim. Dört gapy bile açylýan etdiň. Bagaž açjak bolsaň kapot açylýar. Näme näme bolsun o? Iň soňunda häzir ýene Kenwuda barmaly etýäň sen meni. Kenwuda baraly ha. Maçkaram dakdyryp berjek, dört tirinem çaşdyryp berjek. O pion pioner zatda pioner gawun sawunyny dakdyryp berjek. Kadir akga sana. Dogry. Şu taýda bolsa bolýar-laý. Şör hakkajygym. Aý o men näçe wagtlar gelip göremok diýýän, o düşün aý bir zada. Ýadyma düşýär diýýän, o baryp näçinji ýyl? Bir 3-4 ýyl mundan öňem şu taýda ara o döwür Opel Mate. Ýyldyrym. Näme maňa beýdip dürtýäň aý? Etjeň etdiň ha näme dürtýäň? Gülme. Gülme. Şu taýda şular. Aý ber näme magazin. Olar. Aý magazin maý bäri. Bilemeýän şu taýda taşylar o. Gir sorak görel Kadir akga. Düşündek. Aý magazin bolupdyr ha. Ken utmady. Näme diýä? Ö. Şunda şörden öçen aýdaýmalar. Ýo adam bar kösäp görler. Ýaga salyp. Näme Aý diýä? Kadir akga. Näme öçüp dur, nirji krana öçüp dur. Ozan. Gündogar bazaryň ýanynda ýa kino Aý magazin. dur entek. 1x-de gürle. 2x-de gürleme saradyp. Ýuwaşykdan, astajykdan aýt entek näme diýä? 11-nji mikroraýona Ozan. göçüpdir Kadir akga Gündogar bazaryň ýanynda. Näme magazin? Kenwood magazin. Men onda mı? Aý, tizle dakar, 32. Minsene bola. Ýuwa dakar, hadi şeýdip göreris. Ey Allah jani. Bola bol. Boldy şol ene gülýalakda gel. Aý, na. Ala ýazyp durlaý Kenwood diýip. Soňa durlaý. Görjügi. Ýamaýaňyzmy? Ýa ýok. Tigir diýýän ho. Ha, o. Tirin deşildim jara. Ýa deşilen o. Aý şonda da ýamat gitseň bu da. Baý muň gowurkan zat çalyp ýaýallo. Oja pikirlen. Soň Pikirlendim men. Soň kararyňmy? Hawa. Ber görüp ber. Kepleşen Kadir akga bar. Aý bu skor alyp ýallo. Şon diýende bar kepleş sen. Nime Bar tigir bak gel. Al kaýda bar. Dämi sen? Siz usta dämi? Aý, Ya goý. Ýür. Aý, agam. Aýtýan Akgajym, bar aňarda dursana, meň ýanymda dursalar men iş ýap bilemok. Bar git. Ussalygyňy belleme. Bara gidoý. Aý boldy. Bir sany bir zat bolsa gaty görme. Bir zat bolsa diýä. Bizden öň hemme zat bolan bu maşyn o. Aý Akgam, dünýäl bolýança münmeli dal. Sen seret, ekonomik diýle, ýör. Dura, simi çykyp gitdi, şuň münmeli dä. Raboç barmy özünde? Hawa. 13-lük. Raboç diýip. Mejim alyn tek. Barak. Götür, götür. Sussa däl amyň, nirden tapmaň muny? Watan. Gyşyk tigir bar, tabi täze alyp geldi. Hawa. Nirä aýyrdyň şony? Gundap goýdum o arka jaýda. Hawa, şuň bara şu tigirini aýyryp bara. Şondan täzeden goýsaň bilemok şony. Alan tek çalt bök. Daş naşyny. Özi bilenok onu. Bilenok dämi? Ýa bir otur. Boldy dämi? Ha, näme etýäňiz-a? Bar çorny alyp gaýt jigim. Ara çorny alyp gaýt oğlum. Ha, kyrjam. Nirden aldyň eýýäm? Kisämden. Ay bar gitsene jan hakkym o ne? Jan bulay. Ne fikir edimize urunjak bolýaň käre? Ara ýoň çeki. Ha, git bile çorny. Maýrak. Aýra eliň o. Ay boldy. Aýyr eliň aý. Ay düşdün ha. Hop, ýel ber. Aýagyňy bata. Kaçak bas bolsan ha. Bratok. Ne gerek bu suw? Suw suw al hakan. Bratok. Al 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 kaç dakika bola. Oh. Anna pat. Tura. Ha özü özü. Oh. Gyşyk pakryşka getirip Awo. bizi günäkärlejek bolup bardyň ha bar ýöre boldy. Sen näme diýdiň da barmy? Gaýdyp gelmeýär söri. Dost, daş etdi acaba. Pulu bölsene. Ben balasını okutarım. Kaç dakika. Oýa balansrovka ne derdin oň o? Özi göni ýören oguň. Pakryşka göni bolmaý. Ýöne bir bolsun dakma dakman ýak goýar. Kaç dakika. Kalot ýaglaýma. Kalot ýaglaýma dursun. Ha, jetka şlankasyny üzüldi ha. Boldy şol. Indi bolýar. Şimdi gelmeýär bäri ýol. Ay gelse de. Ýeline marlap. Aýyr aý olsun o. Ay. Ay gitdi. Biliyorsun lan. Bara barana ýöre boldy. Boldumy? Sag ol, sag ol. Milyon yarım, iki, iki yarım. Ay Kadir Hakkı. Biz yaman profesyonel usta usta ödüp berer bular o. O işik sesini etçi ettirer şu atlary. Bilýän ony. Ay yine iki tane julu gelýär. Meňkiň reňkine seret. Daşdan görüner ýaly aldym men muny. Ana ogluma geldi. Ay iki tane julu gelýär. Men gyş tirar Kadir Kadir Hakkı şunu sana iki tane sal. Ay Ataş Hakkı. Häzir kündük görer, iki sany gyşyk pakryşka berip goýber klient bar. Arzanrak ber ber oý. Daway. Oý damjy, men sana çynym bilen aýdyp otyryn şony oý, göreňokmy? Hala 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 bir, iki, sary miskany görýäňmi? Garşy etme ýol. Pişik gördüňmi indi? Hawa. Men sana çynym aýtdym, ha talyň üstünde and içip aw ýalap dur ne? Al diýen. Bir diýende seýtýäňiz. Iki diýende seýtýäňiz. Üç diýende lezgin köýnäňiz gitdi. Bola. Bol bassaň ha, sen näme bola, bol. Nälen şular kuk tepen ok lezgin ketdi diýen. Oý, dypdyk. Oý. Näme etdirip otyrsyň bulara? Mask etdi, lezgin ketdi, hemme etdi. Taýýarlyk görýär, taýýarlyk. Näme? Ay indi zakal gelse gidip basýar, da bilen şu adam gidip otyrys. Aý dypdyk. Oh. Bular diňe tans etýärmi ýa işýärmi? Diýişýärem, işýärem, tansam etdi, näme diýseň etýärsiler ora. Allah abraý bersin ey. Zakalam ýaman kän. O zakalyňa düşünme. Bular pagta, pagta ýygma salmala. Ýa bu şu düýn bugdaý orundan elde orakdan eldiler indi. Towşan salam. Aýak aldyna diňe zakaz geldi. Näçeden gitýär? Ay niye gel Ay, oğlum sonra. Balamyza daýym bilen salamlaşyp bul. Salam daýyň bile. Salam Jigim. Gel. Urga daway gitdi. Daway gitdi. Haras mişka diýýäniň şul. Owo owo. Abi bä bärde aýlap bermän doglan günlere çagalara eltip ber. Gyzyň gowy. Yo ilk aç gara pro. Hadi Mickey Mouse. Öňüne Mickey Mouse. tayarlyk. Akşamam da kaldımız o. Bol näçe tane mişkaňyz bar? Ay bak onun ne sanak. Bundan başka da bak hayvanatlarında. Ha senem mami bolýa bolýa. Owo yani. Ay adamım gitýäňmi? Hadi. Owo owo. Adın soraý bu. Men bar serediň sıpçyň bolady. Men hemmesini aýryp sıpçy goýýan doglan güne. Dans etdi. Mickey Mouse'umuz diýonu küçük. Ene ayıcığımız gülawy akyl ol. Ine bolan pisicigimiz aý tüwelim. Ine garry. İçinde iň gowusy şul. Muň ady neme? Bu bulu bu. Tüwelim malade. Ey ne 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 ne. Gel bäri Üç. Gorillamyz. Gelin. Pandamyz ýetik ýok bolup barýan haýwanlaryň biri. Muň adyny bilemok. Adyň näme? He? Ana. Ay bulam aýy diýip gitdi da, karoçi ady ýok. Sizlerden warat ýene-de bar, ýene-de ýene kän haýwanlarymyz bar, ýene-de gelmeli daşary ýurtdan.